Pierre Azario 1925-yilda bir necha ulli fransuz kompaniyalarini birleştirýär hemde Alcatel gigantyny döretýär. Siz Alcatel barada näme bilýärsiz? Gelin brand bilen goýdan tanışalyň. We videonun sonunda size täze konkursyň şertleri garaşýar. Çyndanam, biz Alcatel barada Samsung, Apple ýa-da Xiaomi ýaly köp zatları bilemzok. Ýöne muňa garamazdan Alcatel kompaniyasy Texnobazarda ulu oýunçularyň biridir. Näme üçin biz bu brand barada aýtmany makul bildik? Sebäbi Türkmenistanda Alcatel'in resmi distribütory bar. Bu bolsa onuň öňümleriniň amatly boljakdygyny, şeýlekem her bir öňüme 1 ýyl kepillik berilýänini anlatýar. Gyzykly bolsa başlaýyn. 1898-nji ýylda Pierre Azario tarapyndan Fransada CGE kompaniyasy döredilýär. Azario'nun esasy maksady şol wagtky gigant bolan Siemens kompaniyasyna bäsleş bolmakdy. Branding esasy maksady bolsa kommunikasiýon enjamlaryny öndürmekdi. Brand diýsen çal tösüp başlaýar. We 1925-nji ýylda bir näçe uly fransuz kompaniýalary satyn alýar. Netijede Alcatel ady satyn alynan kompaniýalaryň atlarynyň gysgatmasy bolup galýar. 1985-nji ýylda bu at branda doluda qylýar we ýene-de bir näçe uly kompaniýalar Alcatel'in eýçiligine geçýär. Iň uly birleşme 2006-njy ýylda Lucent Technology kompaniýasy bilen bolýar we netijede Alcatel Lucent adly brand döreýär. Bu brand häzir hem telekommunikasiýon we kompýuter enjamlaryny, şeýlekem programma üçünçiligini öňdürýär. Şu wagt Alcatel dünýäniň 100 döwletinde işleýär. Dünyadaki GSM ulgamyna baglanan abonentlaryň 20 götürmek hem Alcatel tarapyndan hyzmat edilýändir. Russiýa Federasiýasyndaky ilkinji mobil torbalan GSM 900 hem Alcatel tarapyndan gurulandy. Kısaca aýdymyzda telekommunikasiýa ulgamyna Alcatel uly oýunçularyň biridir. Ýöne bular ýa tehnologiýalar ýöneky ulanjylary kän bir gyzyklandyranyk. Olary eliň alyp ulanyp bolýan enjamlar hasy beter gyzyklandyrýandyr. Bu segmentde hem Alcatel kompaniyasy özüniň önümleri bilen ulanjylaryň isteklerini kanagatlandyrmany synanýar. Ýöne bir zady bellemeli. Alcatel kompaniyasy üçin mobil telefonlary öndürmeklik hiç haçan esasy ugurlaryň biri bolmady. We şonuň üçin olar 2004-nji ýylda özüniň mobil telefonlary öndürýän bölümçesini Hytaýyň TCL kompaniyasy bilen hyzmatdaşlyga iterýär we netijede tam kompaniyasy döreýär. 2005-nji ýylda bolsa TCL kompaniyasy Alcatel'in ähli aksiýalary satyn alýar we mobil telefonlaryň çykmasyna doly özü jogap berip başlaýar. Tam kompaniyasy bolsa TCT Mobile adyny alýar. Häzirki wagtda brand baha hilgatdaşyk boýunça diýsen gowy önümleri öndürýär. Başda belleşimiz ýalyp biziň ýurdumyzda Alcatel kompaniýasynyň resmi distribütory bar we ol bize öz önümlerini test etmeni berdi. Şunu bilen bizim indiki videolarımız Alcatel 1B, Alcatel 1SY, şeýlekem Alcatel 3L we Alcatel 3X barada bolar. Gyzykly videolar sypdyrmalyk üçin kanalymyzy ýygyrlamagy ýatdan çykarma. Şeýlekem biz olar bilen bilelikde ýörüýte çağalar üçin niýetlenen planşety öz ýygyrlaýjylarymyzyň arasynda konkurs edip oýnamany makul bildik. Konkursa gatnaşmak üçin Technohost şeýlekem Alcatel TM Instagram sahypalaryny ýygyrlamaly we konkurs diýip duran postyň aşagyna istenlik kommentariýa goýmaly. Dostlarymyzy bellemek gerekler, olaňlar ýüregine düşmeli. Şeýlekem şo posty öz istoriýaňyzda biziň akkauntymyzy bellep paýlaşmaly. Konkursun netijelerini ähli smartfonlar barada aýdyp bolamyzdan soň jemläp. Innik videolarymyzda görüşýänçek, sag bolun.